Türkmenistan'ın nefti ve gazı 2020 halkara forumun çeklerini Birleşen Milletler Uramasının hizmetdaşlığına geçirilen birinci meclis, parakatçılığın ve ösüşün hatiretine energiya, dornuklu ösüş maksatnamasının 7. maksadına yetmekteki Türkmenistan'ın koşundu ve bütün dünya energetika geçiş deyili bahtanırlı. Onu Birleşen Milletler Uramasının Türkmenistan'ı hemyeşilik utkoşturcusu, Birleşen Milletler Uramasının Avrupa İktisadi Komisiyasının dornuklu energetika bölümünün yol başıtı, Birleşen Milletler Uramasının ösüş maksatnamasının Türkmenistan'ı hemyeşilik vekili, UNICEF'in Türkmenistan'ı vekilxanasının yol başıtı, Şeýlekem Türkmenistan'ın Daşary işler ministrliginiň hemde ýurdumyň ýanygyç energetika toplumynyň değişli edareleriniň wekilleri çykyş etdiler. Şeýlekem foruma gatnaşmaga gelen daşary ýurtlaryň wekilleriniň Türkmenistanyň neft gaz, maliýe, hemiýe we energetika puduklarynyň ýolbaşçylary bilen doşuklar geçirildi. Doşuklarda sowda ykdysady gatnaşyklary barada meselelere aýrytyn üns berilip, Türkmenistanyň ýanygyç energetika we hemiýe ulgamlaryna eri sowda we ykdysady hyzmatdaşlaryň berdi belenildi. Şu doşuklaryň dowamyny değişli ugullar boýunça iki taraplaryň hyzmatdaşyň häzirki ýagdaýynyň hemde mümkinçilikleriniň giňişleýin aranyp maslahatlaşylandygyny bellemek gerek. Sonra resmi namalary gol çekmek dawarasy boldy. Gol çekilen değişli resmi namalar taraplaryň özara bähbetlik ýörelgeleri esasyny kesgitlenilen ugurlar boýunça işleri alyp barmaga taýýardyklaryny hemde Türkmenistan bilen neft gaz, maliýe, hemiýe we energetika puduklaryna gatnaşyklary hasam giňeltmek we pul tolanyrmagy maksat edilýänliklerini tasdiqlady.